Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşemizin mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, Fransiya daşar yurtlyk talipleri Eiffel Excellence Scholarship adlı talip haklı maksatname esasında magistratura ve doktorantura okuwa çağırýar. Bu barada Türkmenistan'ın Bilim Ministerliğinin resmi saytında haber verilýär. Habarda belirlenişine göre bu maksatnamanın esasy maksady Fransuz ýokary bilimni ösürmekden ve daşar yurtlyk talipleri Fransiyada bilim vermekden ve meden alış çalışy höweslendirmekden ibaretdir. Maksatnama aylık talip hakkını, yol gatnawlarynyň töleglerini, goşmaça fiyahat yeňilliklerini, faglyk ihtiýaçlandyrşyny ve başga da köp yeňillikleri ködürleýär. Mehriban ýaşlar, okuwlaryň dowamlygy hünerine baglykda magistratura 1-2 ýyla, doktorantura 3 ýyla barabardyr. Maksatnama gatnaşmak isleýän dalaşgärler awyndan 25 ýaşynda bolmaly. Maksatnama goşulsaňyz, magistrlar her aýda 1181 euro, doktorantlar 1700 euro pul feriştesi bilen üpçün ediler. Arzaňyz bilen 2023-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna çenli ýüz tutup bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, FM haýfa urlarda bilim alyp bilersiňiz. Biologiýa we faglyk, ekologiýa, matematika we fanny ulgam, inženerçilik, tarih, fransuz dili we medeniýeti, hukuk ve siyasi bilimler ve iktisadiyet ve önümçiligi dolandırmak. Mehriban ýaşlar, maksatnama bilen dolu tanışmak isleýän bolsaňyz, aşağıda görkezlen web saytyndan tanışyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkiýe bursları 2023 talip hakkı maksatnamasy başlaýar. Türkiýede bilim almak isleýän daşar ýurtly talipler üçin örenuli mümkinçilikler berýän Türkiýanyň hökümet maksatnamasy bolan Türkiýe bursları 2023 talip hakkı maksatnamasy ýakynda başlaýar. Türkiýe dünýäniň durly künjeginden gelen daşar ýurtly talipler üçin Türkiýe talip hakkı mümkinçiligi bilen universitetleriniň gapylaryny açýar. Talip hakkı maksatnamasy talipleri Türkiýede okaýarka täbije garaýşy we özboşly bilim tejribe gazanmak üçin giň mümkinçilikler ködürläp, iň awraýly Türk universitetlerini we ýokary bilimne eýe bolmaga kömek edýär. Türkiýe burslary resmi saytynda berilýän maglumata görä, resmi namalar kabul edişlik 2023-nji ýylyň 10-njy ýanwaryndan başlaýar we 20-nji fevralynda tamamlanýar. Mehriban muşdaklarymyz, FM bu maksatnamanyň näme aýratynlygy bar? Sizi universitetiňizde we okujak bölüminize yerleşdirer, okuw töleglerini töler, türk dilini bilmeýänler üçin 1 ýyllyk türk dili okuw tölegini töler, sizin umumy ýaşaýyş jaýçykdaýjylaryňyzy töler, Türkiýe gelip gidiş üçin bir gezekli halkara uçar bilediňizi alyp berer. Faglyk ihtiýaçlygy üçin çykdaýjylaryňyzy garşylar, bakalavr derejesi üçin aýlyk 1000 türk lirasy, magistr 1400 türk lirasy we doktorantura üçin 1800 türk lirasy möçberine stipendiýa berer. Bu mümkinçilikden peýdalanmak üçin resmi namalary tapşyrýan wagtyňyz terjime işleriňiz üçin Atavatan danışmanlık ve tercüme merkezi ve makul hizmet tercüme merkezine yutup bilersiňiz. Häzirki wagtda Türkiýede jemi 15 000-den köp daşar ýurtly talip hakkı maksatnamasyndan peýdalanýar. Bellemeli zat, Türkiýanyň durly ýokary okuw mekdeplerinden häzirçe jemi 150 000-den köp daşar ýurt raýatlary okuwny tamamlady. Mehriban ýaşlar, halkara okuw resmi namalarynyň tercüme hizmeti makul tercüme. Fransiya ve Türkiýede bilim almak isleýän taliplerin resmi namalarynyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Fransiýada, Türkiýede we dünýäniň durly künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi ulgamyna ýürütilýän makul hizmet terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýüz tutup bilerler. Onuň salgysy Aşgabat şäheri Aýtak ýübileyni A blok habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban ýaşlar, eger siz özüňize gyzykly we peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan-turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.